Egerde milli formali, sotsialistik mazmunly, bizim şu günkü Türkmen sunatymyzy ilerimizdäki köpetdaga meňzedip bolýarmysa, men oň çür başyndaky örküşleň birini altygarly liwatlandyrardym. Aman Kekilov. Min 1966 ýylda Aýgytly Ädim filminiň ekranlara çykmagy Respublikamyzyň medeni durmuşyny aýratyn bir şanly waka bolýar. Rejissör altygarlyň döreden bu filmi diňe bir milli sunatymyzyň ulysynlygy bolman. Eýsem ol bütün Sowet kinematografiýatynyň ajaýyp üstünligi hökmünde taryha girýär. Aýgytly Ädim filmi giň halk köpçüligi tarapyndan gyzgyn açylar. Oňa bir ýylyň dowamynda saýyłmyz boýunça 50 millionyň gowrak adam tomuş edýär. Şowunlar merkezi metbuatda bu film barada şeýle söýler peýda bolýar. Türkmen kinematografiýaçylaryna çeperçilik gaýdan sagdyn, tolgundyryjy, siyasi babatdan juda dogruçul ekran eserini döretmek başardypdyr. Olar filmde bir adamyň ykbalyny ýerlemek bilen tutuş halkyň rewolýusiýon aňynyň güde çykmagyny görkezip bilipdirler. Ol Kiýewde geçirilen bütün Sowet kino festivalyna hem Orta Aziýa we Gazakystan respublikalarynyň kinematografiýaçylarynyň ýarış gözden geçirilişine diplomlara münasip bolýar. Şeýle de Ähli Hindi kino söýüçileriň asosiasiýasynyň bayragyny alýar. Aýgytly Ädim filminiň ekranlara çykaly bäri eýem 25 ýyl goly wagtyň geçenligine garamazdan özüniň çuňur ideýa çeperçilik ähmiýetini ýitirmämeli. Bu filmi şeýle ulysynlygy getiren sebäpler nämeden baraka? Aýgytly Ädim kinosynyň halka şeýle ýaramlygynyň esasy sebäbi onun çuňur milliligidir diýip hasap edýär. Meniň özüm hem köne geçmişi gören adam welin ýöne kinony göreden altygarlynyň geçmişe şeýle beletligi meni hayran kaldırıyor. Ata mehrinden, eklenjinden juda ir mahrum bolan alty ýaş başyndan gadanç gözlegine çykmaly bolýar. Ol bir döwüm çörek üçin her gün daňa garandan tä iňrik garalýança iştannaman ylgaýar. Ýöne bagyr täli altyň çaga kalbyna tär edip bilmeýär. Oglunluň öz emri bar. Ol sen aşlyňa dokluňa garamazdan özüniň tebigi hökmüni ýördi. Hot şoň üçinem alty talabançylykdan sapyp billigi deň duşlarynyň ýanyna ýetmäge howluýar. Ol dine şolaň arasyna baran pursady ähli ýadawlygyny hem zilmeleri unutup özüniň hakyky dünýäsine gowşýar.
Altı yıl gelligiçe ağralayan gudarany yeňletmek üçin 12 ýaşlaryna çoponçuluk kärine başarmaly bolýar. Ol çöle gelip obaň şagalaňyndan, biloýnan deň duşlaryndan aýra düşýär. Ýöne oňa derek çöl durmuşy altyda çydamlyk, başarjanlyk, erjellik käfiyetlerinden başga da öz baştak tüküre urmek, syýynçylyk ýaly enliklerim terbiýelýär. Bu amgyr çöllü altyň ýalňy sırdaşy gamış tüýlük bolýar. Ol şonno öz duýgularyny beýan etmeklige öwrenýär. Emma ýaş oglanyň kalbyny mewjurýan zehin bir tüýdüge sygardan agdykdy. Sebäbi o zehin juda joşgunlydy, hajywlydy, egsilmezdi. Adalatsız döwrüň emri bilen öňüne böwet basylan şo tebigidekiniň älime ýaýlasy gelýärdi. Ýöne şo dekiniň kapysyny açmaly altyn açar, häzirlikçe wagtyň elinedi. Men 1927-nji ýyl kämillik ýaşyna kadam basan altyň durmuşyny ýatdan çykmajak waka bolýar. Bapda altyň agasy Beghan aga şeýle urrun berýär. O wagtlar kazanç diýilen zat aňsat däl. Şu hakada orokturuk wamysyn diýip alty bilen ikimiz şoňa ora barmaga diýip gitdik. Bir gurpla adamyň buğdaýyny görkezýär, ora barjakmy? Howa biz ora barjak diýdi. Alty ikimiz şoňa orokturuna durdukda erteden aşama etjäli soň sataýda ora barýar. Akşamda da gelip çayhanada yatıyor. Çayhanada oturuyor kalk bir yaş yigit gelip suyun ağzını sepere koysunlar. Oyun körüyor diye. Şey dedi öyle altı ama bir began kuş var kuruştada. Began giderliydi. Şunu görürlüydü. Ondan ikimiz gittik. Vardık kolun Ayzamal pestesi diydiler. Altaytı sol oyunu gördü de şun oku bağım kaldı. Şun oku boza dedi men dedi şu orak kutorağıma gitsek sonra dedi. Orayı alan görközen yerine orup kutorduk. Onun indi tezene kayıtmaksın, tezene kayıtsak terkesip kalıyor, altı men tezene gitsek derdi. Önem çekmesek. Men dedi şu artının oku var boza men sonra gitsek. Hay tezene bir paralı edemem. Etmen Sataydan oraya oturup haksalarımın azaplaştık boyu alta aşağıda gitti. Benim tecere var. Juwan kalbyny ulardy bular besleyen alty öz maksadyna yetmek üçin ýola düşýär. Ve oň uly hem çalyşarymly durmuşa tarap äden ilkinji aýgytly ädim bolýar. Ertekler dünýäsine çalym edýän uly şäher Garawumyň giň sehralaryna öwrünşen oba ulanynyň howuny basýar. Bine bile şäherinde kime ýurt tutmaly? Nädip oku ýerleşmeli? Bir meselede oňa kömek edebiljek adam tapylýar. Ol şo döwürler Aşgabatda açylan teatr studiýasynyň okuwçysy Alpak Herraýewdi. Altı Aşgabat'a gelenne onun kellesinde zömmök ak telpe vardı. Onun başka da akçı kovuşu vardı. Eline Sayetli Hemrem destanı vardı. Onu okap verdi, okap verinden sonra men artıylık talantı'nın bardığını duydum. Ondan sonra men ona bizim studiyamızına gelmeni senden haş ediyen, bize gelersin men sana her hile kömekler gerek olsa etip vererini ayıttım dedim oğul. Teatr studiýasynyň sahlasyna Türkmen hem beýleki dowonluk halklaryň dramaturglarynyň pýeseleri goýulýardy. Altı şo spektaklyň hemmesine denýaly gatnaşýardy. Ýöne o wagtlar oňa sözler rol bermeýärdiler. Olmadama sözsiz mimik rollarda oýnamany bolýardy. Bu barada Altı Garybyň öýde şeýlerek görünmeli. Şo wagtlar men kömekçi rolle çykyş etmeli bolýar. Esasy rollardan çetki, ýa gapyda duran, ýa beýleki rollarda oýnamaly bolýar. Obada bolin dürli häsiýetdäki adamlaryň agdyny ökünmäge gaty ukuyubum bardy. Bu kuyup men soňky wagtlarda bir hili ýitirdim, oturuverdim. Bu hadisa men studentlik durmuşymda atrisatil rol oynadı. 1929-njy ýylda studiýaň studentleri okuwlaryny oturdular.
Şolar bilen hem hut şoyulun ödünni Türkmen halkynyň taryhyny ilkinji edip milli teatr açyldy. Bu teatryň gurulmagy Türkmen halkynyň medeniýetine uly waka boldy. Ýylda Altygarly sahna sunuwatyny öz bilimini kämilleşdirmek hem de rejissura hünerini el almak üçin Bakuň teatral tehnikumuny okuwy ýerýär. Ol tehnikumda şo döwrüň görnükli sahna sanatlaryna tälim almak bilen teatr sunuwatynyň inçe sırlaryna has içine aralaşýar. Şo ýyllar barada oň bilen Bilokan ýollaşy Allah Nadir Gurbanow ine şeýle ýatlýar. Şol wagtlarda ikimiz hemişe bir jaýda ýaşaýardyk. Şol döwürlerde bir gijene ýatyr kam ýykylyk edip meni oýatdy. Turho, hey do, tur. Men bir ýadan piyesem bar, şonu saňa okap berjek. Ondan men aýtdym, "Nämäniň gijaň üçin, nämäniň kitaby, ho, nämäniň piyesesi? Bar ýatsan azar bermesene walla maga." "Ýok, iň gowsa seni ýene turay." Şu attırmadan beni onda katı erbet eder. De. O da indi erbetliğin üstünden varılacak, o zaman da turaymörü orada. Ondan oturup okat verdi onu. Ben oturup dinledim zaten. Bir neyse çiğ yerleri var eken. Onda da ben ona hiç tat demedim. Aymırın beyle yeri var ya eyle yeri var demedim. Şol sebeplim ondan mettik. Sonundan kaytalap yine şu piyasasının üstünde sonlar dövürlerde de işler başladı. Altygarly Bakuda kanlı urunu her gün teatra giderdi. Ol dünýä klassikasynyň Rus, Sowet hemde häzirki zaman milli dramaturgiýasynyň goýulan spektakllary uly köpüs bilen serederdi. Oň aktyorluk sunuwatynyň kämilleşmegine esas rol oýnanlar Azerbaýjan sahnasynyň görnükli ustatlary Abbas Mirza Şerifzada, Murziýa Hanym Dabudowa, Ulwy Rajab, Daraply Ali görnükli artistlerdir. Altygarly okuwyny tamamlap Bakudan Aşgabat'a gelýär. Türkmen drama teatrının kollektivine goşulýar. Şo günler barada Türkmenistan eseriniň halk artistkasy Suray Muradowa ha şeýle gurrun berýär. 1932-nji ýylda biz teatr sezonunda açamyzda forumunyň fitne spektaklini açdyk. Şonu Altygarly forumunyň roluny oýnaýardy. Elbette forumunyň roluny oýnamak şeýle alypdan okap çykaýmak isleýän ummatlar gaty kyn. Şonu Altygarly bütün forumunyň ýadan eserlerini okap, şondan soň nähili ehende ýazylanyny näme demde şonuň oburyny ýerine ýetirip biljekdigini öwren şonu ýerine ýetirmäge, şonu işe girişdi. Ondan biz Moskwa baryp şonuň aýaly bilen duruşdyk. Naýe bilen. Naýe bize köp tatdyr gurrun berdi formuny hakda. Onun köp okyanlyk hakda, onun adamkäçilik hakda, onun häsiýetleri hakda köp tat gurrun berdi. Sebäbi diýsen aktyor üçin şol häsiýetler, şoň beren gurrunlary sahnada işidini geçirmek kıynan bolsa, şonu biz bilip, şonu yerine yetirmek bizim borcumuzdu. Käy wagtdan hemen aýalyny oýnýadym naýe bolup. Şu maňa şeýle bir kömek ederdi. Şu elin şeýdip goýaýyny da elin üstüne ennamyňdan tok geçýän ýaly diýmek sen şonu bir hile dogry duýupsyň, dogry edýän diýen many berýän ýalak bolup durýardy. Soňra Altygarly Jafarlynyň Ot gelin piyesasyna İlhanyň, Şiirlerin galtamalları piyesasyna Karl Moor'un, Ostrovsky'nin Günäsiz Günäkärler piyesasyna Neznamsyň roluny çykyş edýär. Altygarly bilen Türkmen kinosynyň oturuny bilişe başlan kino rejissor Kamilli Agahanyň. Men Altygarly bilen 1937-nji ýyldan bäri tanýym.
Şu yıllarda altı ilkinci girde kino sanatına arayış başladı. Onun ikinci yerini yetiren rolü Grigor Zaharslamidzen Sovet Vatandaşları adlı filminde Japon işareti Tanaka hem de Çayçı Kelhan'ın rolü oldu. Şol filmi onun ustatlık bile yerine getirsin. Kino sanatının elimine tääze bir yıllığın doğanlığını eşyar etti. Bütün Sovet, bütün yurdumuzun kino tamaşaçıları için tääze bir zihinli aktörün dürenliği məlum. Sana oturmalı. Onun belki rollerini da Dursun filminde Nuri'nin rolünü ya da Zadildur filminde Allah Közen rolünü onun son Çapanoğlu'nda Kadamın rolünü yerine getirip onun her bir yerine getiren rolü tääze açış oldu. Onun bizim komandamız algır kuş bol hücuma geçti. Reşivi kimiden yöngüdür. Beni birdenim ulu piyatkelçil peyda oluyor. Ol şun qadalan qarımdı. Men şabada yaparlım da atımın qulağına çalışacak. Gayret et. Atım bir çarpayıqandı da. Şu qarımın üstünden edil kuş bol uçup geçti. Qulağımın duşundan dine şemal suğlayandı. İyirme ağırlıdım, özümden masa görmeyen adım yok. Olur şol ağır kalkmış karımdan geçip bilmedik bu ağırlığı. Yaralsın. Hey, kalınım neyme, yine kıyıcı piyatkelçilikler. Onlar olsa algırı kimin yanında olgunca zatlar da. Onun mu? Hani? O, kılcal verik. Al hani. Ne? Ne seret, neyme yazılgı. Дело не вынимай, Bir maksat kıyınından çıkarma, bir namus olup yerine salma. это надо Onu yatta saklacak bolmalı, hemen ödecek bolmalı. Öz devrinde Dursun filmi halk köpçülüğünün ulu söýgüsini gadanýar. Bu filmi dörden kino artistler Ali Isava, Altıgarliyev hem de rejissör Ivanov Barkov SSR'in döwlet bayrağına münasip bolýarlar. Altıgarlı Kompozitör Aşır Kuliyev. operasının otunun düğün tutucudur. Şu häzir şenni 40 yılların köp devam edip gelýän operanın altın fonduna giren Şahsenem Garip, Leyli Mecnun, Zökre Takir, Avadan, Altıgarlı'nın koyup giden operalardır. Şol operaların täsiri gelecekte Türkmen halkının operasının otunun öspeğine iyi giderli. Kömek vereceği hemmemize bellidir. O şu ahsı kulu için aytışalı. Altıgarlıyık bilen 41. yıllı sazı sunutun senesine bile adım matsak. Aktrisa Maya Kuliyev. Oyunlarını hemmesine rolleri oynamak niyetleri oldu. Altıgarlı elbette bizim Ullokan Moğolumuz. Altıgarlı men fikrimçe ehli Türkmen halkına değil, ehli Sovet sınıfına ölmez gitmezdir iyi koyup giden adamların biri. Ben ilk veren Aktör Hoca Annay. ettim. Yani drama tiyatrının artisti, kino stüdyan artisti, sağlı sınıfta gelip nehirleri sorup etbilecek hali. Yuvaş yuvaştan seyredip gördük böyle Altıgarlı o bileyen eken sağın sınıfı. Şunun için altın ehli koyan oyunları, Leyli Mecnun olsun, Abadan olsun, Şahanem olsun, en yukarı bahalı. Aşgabat kino stüdyosu beýik watançylyk urşundan soň uzakda kelli atly saatly çeper filmi suratı düşürmäge girişýär. Artist Altıgarliyev bu filmde baş gahrman Kerim'in täsirli obrazyny döredän üçin ikinji gedek SSR'in döwlet bayrağına alýar. 1948-nji ýylyň Aşgabat ýer titremesi şäheriň ähli ýaşaýyş jaýlarydyr. Kärhanalar bilen bir katarda
yine studiyanın önümçülük bazasını dolu veyran ediyor. Şu kıyınçılıklı günler sunut ustaatlarımız bütünlüy haraba öwrülen şäheri täzeden dikeltmek işine koşulýarlar. Özleriniň medeni hyzmatları bilen halkyň ruhuny göterýärler. Şolaryň biri Altygarlyewdi. Tiýir wagtdan Aşgabatyň Çeper filmler studiýasy aktyor Garliýewiň gatnaşmagyna çopanogly hemde maşgalanyň namysy ýaly döwrüň wajib meselelerini goýan eserler döredýär. 1955-nji ýyl Türkmenistanyň medeni durmuşyna şanly waka boldy. Şo ýyl Moskvada Türkmen medeniyetiniň ösüňotunyň 10 günlügi geçirildi. Yok, yani bu eğimde Petersburg eğimlerine vararım oğul. Yöne yokum faytonların oldu, onda hastasın olurdu. Onda ben eğimde fayton bilen vararım. Birden hayvan bilen çapıp varıp, oğusu paniyetliğin kapısına sırani yansıda tutursam, yaşını kadar olurdu. O sizi hem formalı eğimde faytonun sırtında durdurdum. Şimdi bu hem bizi bir altı olursun. Bütün ka, bilen ka. Oğlum çevirip, Petersburg'dan Ivan Aleksandrovich Hlustakov geldi. Kabul etmeyi ihtiyar veriyorsunuz. Orada adamlar kabul etmeyi ihtiyar veriyorsunuz diye dedim mahalleye düşüneceğiz. Onları bir korkusuz tameşik geldi. Hem de gece ayyar olup mihmaneyi kurtarsın orada. Orada o nasıl çabırdı yedin yanına varar şimdi. Karnesi şehir üstüye çok şehir yetim eder abi. Altı bilemen Aktör Ata Devlet. televizorda oynadım. Xulop. Xulop film çekmiyor da. Yani altı çekiyor. Hırsakov. Men giremde ol yeri film çekecek bolyan ekenne. Bana damdan gödüretti de. Al film çek. Men çekmedim hem son hayvatımdan korkup aldım. Film çekenden aldım. Aldım da tut deydi o atları kol. Men şeyden emektim ol ağzıma yetip yetmen ki o tarafında neredeydi ol bir o yer. Men beylik tarafına ağzıma soktum. Aktrisa Fahri Aliyev. Men özümü qatı bağışlı hasar ediyen. Sebäbi Altygarly bilen partnör bolup oynadım. Altygarlyň piyesasında ol rejissor, men aktör bolup oynadım. Derňewçide bolsa men Marantondan oýnadım, ol Hlistakowy. Mana kän kömek etdi. Eger partnörüm başga adam bolan bolsa di, belki men şo rolum şowsuz çykar. Ana sen şu diýsin ýaly. Aktrisa Sabr Atayev. Ilinski'nin Hlistakowy oynanam, Garadniçyny oýnaşynam gördüm. Yönü Amangul Mehmet ýaly Garadniçyny oynan. Altygarly ýaly Hlistakowy oynan. Entek men göremem. Men wat böyle oğlanım. Yalnız oturup geldim. 54'te oturduk. 55'te dekada oldu da. Aktör Hacı Arnıman. Nene o sizin rolün. Gorcanın rolün. O da Hristakov'un rolün. Şeyle de oldu. Bütün bu talapkar Moskva tanqidçilerinin besinçilerin yönünden ulu avriyle geçtik. Şimdi men diyecek olyanım şu yaş göğürü halıma beyle avri iyi olmağımda dine Altygarly için minnettar. Birer her bir 1957-nji ýylda Altygarly Aşgabat kino studiýasyna suraty düşürilip başlan Aýretyn Tawşyryk Çeper filmine baş gahrman Merdanowyň ýatdan çykmajak obrasyny etdi. Şonda da ilkinji gedek rejissörlaň bir hökmüne çykyş edýär. Kalkol guruluşy döwründe gidýän sanpa göreşwarda gurrun berýän ekran eseri dramaturg Altygarlyň ady bir aýna piyesesi esasyny ekranlaşdyryldy. Türkmen ayal gyýlarynyň azatlygy hem öz başlyklygy barada gurrun berýän bu filmde Altygarly diňe bir baş gahrman Tahirowyň görnükli obrasyny döretmek bilen çäklenmän, ýeýsem rejissörlarynyň biri bolýar. Для меня лично имя Алты Карлиева
занимает в жизни особое место. Operator Anatoly Karpukhin. Все фильмы Altıgarlyp çıňady men durmuşumda aýratyn orna ýeli. Maňa oň ähli döreden filmlerine operator ýokmuny bilişlemek bagtym ýeter boldy. наше знакомство, можно сказать, состоялось. Men Altıgarlyp bilen ilkinji gaýbana tanışdygym. Entek 1948-nji ýylda Germaniýada gulluk edip berken başlandy. Я совершенно Şonu случайно, gazetde çap edilen bir surat men üntüme özüne çekdi. и когда его развернул, O surat увидел Uzakdaki gelinlik filminden. реклама будущего фильма. Şu suratdaki adamın nurany keşfi, Вот это первый взгляд, yüzüne çıkıp duran insan terörlük mehri, вот обаяние, meni oň bilen yakın ara gatnaşykda bolmak isleýän oýar. к человеку, к человечеству вообще. Она настолько Şolar duam 8-9 ýyl geçen soň, хотя я был в ýagny men kinematografiýa institutyny tamamlan soň hasyr boldy. человеком, мне кажется, очень Ene şo döwürden başlabam поработал. biziň bilelikdäki Не прошло döredüjilik 8 hyzmatdaşlygymy başlandy. Я закончил институт, и вот получаю телеграмму от студии «Туркменфильм». В то время он был директором студии, где Алды Карлиев приглашал меня на постановку. И вот с этого момента и началась наша, в общем-то, творческая содружество. Kim? Yok, çağla meninkide. Men senin bilen nikahlaşmadım. Atosunu komsomollardan gözle. Siz buğda ekmen tak söksek. Çağalır ağaçlıktan ölür diyenler doğru mu? Yok, hiç yatın. Çağlar bizim has bağıtlı yaşar. Kulak atın adamlar. Biz şu kıydım arkasını çalacaklar. Şu kıydım askıretçek bolayanlara yol vermez. Kim çağanın hoşları olsa seslendin. Çağı hoşlarsız değildir. Emma hoşlar seslenmeyer. Ol ölüm halinde yaralandı. Kalkol onu yaraladı. Akşam olsa onu öldürür. Akşam bizim bağlılığımız bir yollaşır. Vahmet çağa. Seninni öz çağandan boyun kaçırıyarmın. Seni durmuşa çıkmadık kıydı maskara edecek oluyormın. Ha? Sana değiller. Sakallar. Hani bunu bir han ve tere derler. Gel. Ha, ene, var. 1959 ýylda Respublikanyň giň jemgyýetçiligi tarapyndan SSR'ň halk artisti, döwlet bayragynyň 2 edep laureaty, Altıgarlyň doglan gününiň 50 ýyllygy we onuň dörejilik işiniň 30 ýyllygy dabaryl bellenip geçilende, ol eýýäm öz halkynyň içinde ajaýyp saklady. Meşhur kinoaktyor, zehilli dramaturg, okuyuply rejissör, görnükli jemgyýetçilik işler hökmünde tanalýady. Altıgarlyň bütün dörejiliginde revolýusiýa temasy esasy orna eýär. Oň şu 30 ýyl içinde geçen dörejilik ýoluna ser salsaň, epesli iş edilen ýalam. Ýöne ol muň bilen kanagatlananok. Altıgarly öz ömrüniň düýüp manysy hem mazmuny bolan şol mukaddes tema boýunça etmeli iň esasy işini entek öňde hatap edýär. Ivan. Bizim kendimiz Kızıl Koşunun tarafına geçmekle. Häzir men seni wagona ýollaşyp kuýup ýan etdi. Bir Kemal seni kabul eder. Her bir täze ýasalan nutaryň owanyň ýakymly, Sağdanna atavly. sağlaşykly çykmagyny şu perdelerin öz ýerine takyp goýulmagy hukmanda.
Men bunu aytmak bilen Aýgyplädim filminde altan artistler seçip şolar öz yer ver gaty bir takyk goýup durýar. Şol filmi juda hilin gowy bolmaly. Aktör Baba Anna. Men aýtlarym kinosyny düşürnip kellämedi. Ýene okdy barasynda men tükremedim okdum. Ýene oňa deňiş men bir kitany özbek kinosyna ýem düşüpdim. Türkmen filmde de bir film kinoda düşüpdim. Ýene bir gün kino studiýaga gelemde Altarly menden sorady, "Baba, näme iş edýäň?" Men aýtdym, "Şu özbekde bir kino düşüpýär, bakym şonu tutarsak dedim. Sen şu ssenariýany okap görsene." Maňa aýatladymy ssenariýany. Men okap gördüm. Evet, o tarafta men kino şökümünde tereden okuyan Haydıroğlu bana verirken aktör şökümünde okap. Haydıroğlu bana verirken diyen fikirlerini okudum. Ben birinci gün okak kelimde okudum. Getirip derdim sen. Ne yıl haladım mı? Doğrusu ben halamadım. Sebebi ön men romanı gatı görüyordum, köp bir nerse okattım. Sol senaryen halamadım. Yani 6 ay ben halamadım deyip kaydı filan ok. Elbette senaryen. Diyen dedim şu oldu. Onun oralardan ne oynayacak? Onun bir öğünün şeyler aydınına burun edinir, şeyler yağdayı bolýardy birden. Gülmül soraýa. O da soramyza gadynym soraman erti, büýüdügün, toňsugun geçe, maltyna koýdy. Üçlenji, dördlenji onu taňy boşluklarına aýdaldy. Aşağı menden sorady. Hayroly oýnadyn gelýär. Hayroly gözlemini tutdy. Men bolşýar aýtdym, artga fikremedim, o hakda gurrun etmedim. Onu haçana maňa aşyry şolardan biri boldy, ýa-da başgalardan birini beredimler diýdim. Yanına dedik, yine bir okak görsün. Ondan gelemden soň şekilençi safar okak gör diýenden eýýä menne bir hilek bir korku başlady. Korkum da ýene şahatlyk korku ýa-da ikilençi safar okar, şoňa ünswer diýip artyga aýtmady, ssenariýa olmaz, muny ünswer diýip aýdan ha, artygyň rolunu diýip pikir eýýän menne peýda boldy. Artygyň eşigini geýdim. Wagt geçdi. Ýöne ol çaýhanada aňardan türbeden çykyp gelýän ýeri bardyr. Artygyň şonda çayhanada ardından nahar berýärler. Tadakat berýän şol okaran diýip bermeýärler. Şol jagaş bölegi. Kino etmeli, kino prova. Şu palaw sana balasy aýberi. Sadaka bolsun diýär. Sadaka? Walla onunay. Üstüne oşanarım yok. Sadaka diýämiň? Sen şemişe de rehimledin. Haçan atymy baýa tatanda da, meni türmäge bastyranda da, ejemi ädigiň bile depeňde de, ine sen sadakam. Al, ine, men! Aktrisa Жанна Семелянская. 25 ýyl mundan öň men köçede Altygarlyň gözüni ilipdir. Ondan bir näçe günläp astrynlyk bilen ýyzyma düşüpdir. Men ähli hereketlerimi tiýinläpdir. Elbetde menim şo günler köçe çykdygym özümi kimdir biriniň tiýinçi nazar bilen ýyderleýändigini aňýadym. Ýöne oň kimdigini görüp takyklap bilenmokdum. Ine bir günem maňa Aýgyplädim filmini syýyna üçin çağırjakdygymy aýtdylar. Soňra men işleýän ýerim bolan Türkmen döwlet halk tanty ansamblyna bir näçe adam geldi. Şolaň arasynda Altygarly bar. Men ony öň hiç wagt görmedigim boldy. Ýöne oň şodugyny gördüm. Bada-badan. Men ondan şu köçedäki ýyderleýän tezmediňiz diýip soramdy. Ol howa diýip boýnuny aldy. Ine şolum biziň ilkinji gezi yüzbe-yüz bolşumyz. Soňra men aýnaň roluny syynap etdiler. Elbetde men bir rol ýerine ýetirişimden göwünü suw içmedikler gaty kän. Olar bir agızdan men bir rolun höttesinden gelip bilmejegimi tekrarlaýardylar. Näme-şin men aktrisa däldim, tanysçymyşym. Men bir rolu oňarjakdygyma diňe ýekejady, bütün dürküle ananýady. Olum Altygarly diýdi.
Men seni sevýän Ayna. Sen gara gözleň. Garam köňlümiň ışıgy. Sen men bagtym. Men goňjum. Sen güler ýüzüň. Men göňlümiň ýady. Ayna. Men seni aşygym. Menem sen mahsugum. Men erta akşam şerik gelermi? Gelerin. Kime dedi oğurluk ediyen yani? Oğur şamalını mı oğurlayan? Doğru. Sen tavsu vardı ne mi diyecek boldun? Bu geleyen kakamdır. Artık. Ayna. Onu o adamı. Ayna. Ölsem yerim ki. Ölmesem. Sen kıvaların. Aktör Artık Salliyev. Her bir zergar köyle niyatlap özünün fantaziya tezi stili bile alıp halka ödürlüyor. Men aytçak bolýan zadım aýgytladım kinosu barada. Altygarlyç şol köynäni izarlardy. Emma köynäni izarlar özünün teziden fantaziyasyny goşman zat almazdy. Neden? Şunku eden zadyny o yazar ertir aljak derdi. Emma ertir şoňa güwün etmän ýene-de tezeden yazardy. Esasen aýgytladım kinosynyň şowguny bolup çykmagy şondan mukadiýe. Ýadyma şeňe şuýda taşymdan çekilýän ýeri ýokna şuýda dik. Yok. Şu ýerde. Şu ýerde mi dik? Kinosyny otunu öwrenji dramaturg Bayram Abdullayev. Aýatladım filminiň halkyň gyzgyn söýgüsine münasip bolanlygynyň esas sebäpleriniň biri Berdiker Babaýewiň ady bir roman bilen baglanşypdyr. Her halda Altygarlyç şol romanyň ruhuny ýatan esas pikri filme sowduryp beripdir. Film hiç wagt görülmejek ýani. Onuň sebäbi ýeke bir tarihi wakany beýan edýärligine däli. Umuman şu film esasynda Altygarlyç üçin hudornik hukmyny, adam hukmyny hem ussatlygyny hem ýüreginiň ýatarlygyny. Galiberse aktör saýlamak meselesinde, kompozitor saýlamak meselesinde, umuman filme ideýa estetik kuruluşyny bermekde Altygarlyç ussat hukmyny tanýar. Men pikirimçe aýgytladım filmi Türkmen milli medeniýetiniň bir heze bar, Türkmen kinosynyň, Türkmen milli medeniýetiniň iň aýgytly adamlarynyň biri halaby. Ya, aziz Allah raskata. Men öňräkden bäri bilen söýgü hemde wepalyk, dostluk we dogunluk, öz bagtyny revolýusiýadan tapan halkynyň geçmişde gören jeberleri hakda çynlyky gurrun beretim gelýärdi. Men şolardyň ahyram hasyl boldy. Bu film Berdiker Babaýewiň meşhur romany esasyna döredildi. Biz filmde şu romanyň ähli şiirisini saklamaga jan etdik. Hatta oň adynam şo bolşunda galdyrdyk. Aktrisa Anul Anuleva. Altı şeýle bir özüniň kärini, özüniň işini, özüniň halkyny goweren bir adam boldy. Altı gatyken okumany gowurýardy. Elmidama görseň Mahtummulynyň kitabyny elinden aýranatdy. Onuň altı alan filmleriniň döwründen özi bazaryny
Şoňa gidip şoňa gerek şaý sepleri. Şoňa gidip şonda nähil şu döwürlerde nähil eşik geýilipdir. Nähili guşak guşalanypdyr, nähili ayaga ädik geýilinipdir. Nähili telpek geýilipdir. Şolaryň hemmesini öýde gidip şu halkyň içinde gözü bilen görmese, iki çöýden aňasyny mähini seredip, buna ha şu döwürde şunda kılandır. O döwürde häpi bolan nädir dip, şeýdip şu zatlara çenni öýde seredip, öýdüniň alýan kinolaryny şeýdip işän adamyň biri. Алтыкардип обладал, при том, что у него был очень сложный характер, очень требовательный и очень серьезно такой строгий. Altıgarly, ören täki, hem çylçyrymly şahsiýetdi. İşe gerek gelende o diýsen galjaňdy, talap berdi. Redaktor Frida Yemelyanova. Öz töweregini gurşagalan adamlar üçin oň insanlyk we döredijlik täsirleri juda uludur. O iş wagty şeýle bir atmosfera döretmegi başarar. Sen şonu hamana özüň aktyorlaryň arasynda däl. Eýsem şu filmi alnýan döwrüň hakyky gahrmanlarynyň arasynda ýaldyýar. Şu döwrüň ruhy bile ýaşaýar. Oň soňky işleriniň arasynda iň wajyplarynyň biri Magtumguly filmidir. Altıgarly bu filmde halklaryň dostlugy temasyna aýratyn üns berdi. Bir ýöne gere däldi. Sebäbi bu tema adamzadyň bütün taryhyny iň esasy temalaryň biri bolupdy. Biziň gündemimizde bolsa, ol aýratyn ähmiýete eýedir. А я думаю, для сегодняшнего особенно. Он взял только тему Махтумкули, его отношение к людям другой национальности, тему дружбы туркменского народа с другими народами. Şerigatyň meýdemet qada kanunlarynyň rüstem çykan halk sunuwatynyň jadyly güýji baradaky mukamyň saratly film, kino rejissor Altıgarlyň iň soňky işi bolýar. Yıl geçtikçe basmarlayan Nägehan Kesel öz hükmüni ýürüdýärdi. Ýöne kalby derejlik gyjyglarynyň doly bolan Altıgarlyň özüni ayamany bilmeýärdi. Olya, sagamanlaryň. Ýoluňyz ak bolsun balalym. Şehirler sevdiğim yar, çıktın Tehrana, korkarım aşıkları. Minnetdar halkynyň ebedilik sevgisine münasip bolan görnükli şahsiýet Altıgarly Faradak söhbetimizi parasatly şahyrymyzyň dürdäne setirleri bilen tamamlamakçy bolýar. Çünki o setirler Altıgarlyň bütün şöhrat ömrüniň düýp manysy hem mazmuny bolupdy. Magtumguly sözlü her ne bilenim, özüňe kemlik bil aýtman ölenim, taraşlap şaglat
atgyl köňle gelenim senden soňkulara ýadygar bolar.